Emma yaradılmakta. İr yaradılan yergöňden öňünçe arş, kursi, kalam, lawh-ı mahfuz, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın nuri ve su, ab, su. Bu kutsiyatlar bile ir yaradılıptır. Bunlar bir kutsiyatlar bilir ir yaradı. Ve kana arşuhu alel ma. Su diýänimiz bir deryalyň suwda. Mundan şayet milyard beraber kan bolsun. Arşyň özüni suwuň üstüne goýupdyr Allah azze celal. Arş, kursi, kalam, lawh-ı mahfuz, su, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın nuri. Bular ir yaradylarlardan. Biziň aýtjak görüňmi, bulardan soňramyň görüňi. O görüňler agyrrak görüň, üstünden geçeýliň. Bir tovar ulamalar aýdypdyr. Wa qila inna Allah tebarak ve taala halaqal beytal atiq alal ma' على 4 أركان قبل أن يخلق الدنيا ب1000 عام ثم دحيت الأرض من تحته كذا في تاريخ تبري برتفر علماءlar aýdýar yerwöň yaradylmagynyň 2000 ýyl önçe Allah azze celal suwuň üstüne 4 paýa bilen Ka'bany yaratdy diýip 4 paýaly 4 sütünli Ka'bany suwuň üstüne goýdy we soňram yer ýaýradylanna Allah azze celal yaradanny Ka'bany teginden ýaýratdy diýip de bir de bir danışman da İslamlaryň aýdan kefide. Musulmanlaryň ulamalarynyň aýdan kefi. Arş, kursi, lawh, kalam, Nebi Ekrem'in nuri, su bulardan soňram Beytul Atiq Ka'bany yaratdy we 4 paýaly suwuň üstüne goýdy we soňram keşmal Ka'ba İzarlasaňyz, tahqiq etseňiz görersiňiz ya odaly eşitensiňiz. Ka'baň eteginiň gyzgyrlygy we Ka'baň etegine yeriniň etegi. Yeriniň etegindäki kudratly yeriň başga yerinde ýok diýip. Muny zemin şenaslar we jografiydalar müňsüne görüň etýändirler. Men müňsüne girjekdäl. Ka'baň eteginiň joşguny we kudraty ýanygyny yerin başka yerinden fark etýär diýip. We ilm nazary ala kafir hala musulman yer ýaýradylsa Ka'baň teginden ýaýradylmak mümkin diýip nazar berilen ýagdaýlarda. İslami ulamalar aýdýar 2000 ýyl önçe Ka'ba önçek yaradyldy diýip. Ve ekserul ulama ala anna Allah Taala bada al-halqa yawm al-ahad. Allah azze celal'ın kudret kelami Kur'an-ı Kerim'de ve inni geleyliğin yergöň yaradylmagyna. Kur'an-ı Kerim'de kan yerde vardır fi 6 ayyam diýip. Allah azze celal yergöň 6 günde yarattım diýär. Fi 6 ayyam. Fussilat surasynda 24-nji parada açygyraak aýtdy. Halaqal arda fi yawmayni. Şu biziň ýaşap beren yerimizi 2 günde yarattım diýär. Ve qaddara fiha ve baraka fiha ve qaddara fiha aqwataha fi 4 ayyam. Allah azze celal aýdýar 2 günde yeri yarattım ve 2 günde de bereketin verdim. Dağlary, ýaplary, derýalaryny, otlaryny, agaçlaryny o da 2 günde yarattım diýär. 4 ayyam sawa'an lis-sa'ilin. Sonra yerlere jogap aýdagy diýipdir Hudaý Taala. Yeri kamil 4 günde yarattım diýär. Metni Kur'an-ı Kerim Allah azze celal'ın kudret kelamıda. Yeri 2 günde yarattım diýär. Ve qaddara fiha ve baraka fiha ve qaddara fiha aqwataha fi 4 ayyam. Oham yerin dağlaryny, ýaplaryny süýji edip deryalar akmansaň onu şor edip anqymaryaly, porsimaryaly we yerin aralaryna akýan suwlar süýji edip we akar suw süýji bolsa porsimiýe, anqymiýe, islenmiýe. We Allah azze celal'ın we beýleki zemin şenaslary ki müňlerçe zady, belki milyonlarça zady yer tanıýarlar biz bilemiz diýip aýdýarlar. Inni häzir bu kadar yerler keşfedilipdi. Bu görüňler juda öz başyna görüň.
Onun köpler aytya Allah Zülcelal yeri yekşemme ve döşemme yarattı dip. Yekşemme ve döşemme. Seşemme bilen çarşemme de dağlarını, deryalarını, düzlerini ve bağlarını yarattı dip. فَقَضَاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ فِي يَوْمَيْنِ وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا. Şu okuyup duran ayetlerim Sad surasının ahirde ha. Yani Hazreti Adam'ın gurrunu anırdan başlap hizmetinize yetireyin, ilminiz kamil olur yani, kıskarak aydıp baryanım şunun için. Allah Zülcelal aydiyor, asmanını iki günde yarattım deyip. Seba semavat fi yevmeyni. Ve evha fi kulli semain emraha. Ve her göğün, asmanın, her göğün, 7 kat asmanın feriştelerini, ayını, güllerini, seyyarelerini, sitaralarını, yıldızlarını şu iki günde yarattım diye. Buna da ulamalar aytya, Penşembe bilen Cumğa gün ikinden önce tamam oldu diye. Penşembe bilen Cumğa günü. İbn Abbas aytya, Halakallahu Teala at-tayr vel-vuhuş vel-hevam vel-siba' yevmel hamis. İbn Abbas aytya, it kuşu da hayvanları da Penşembe günü yarattı diye.